Dosagyň tahyl özi. Dosagyň tahyl sen. Sesim ýok. Aý bolşy. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Men teşekkür edýän hemmäňizden. Her kim öz görenini, bilenini aýtdylar. Hemmämize muşahhas şo iki gürrüň bar. Iki meselen ýol bar, iki meram, iki höküm bar. Bu hemmämiziň ýanynda muşahhas. Indi birsimiz ony terjih edýär, birsimizem ony terjih edýär. Hemmäňizden teşekkür edýän, muny hemmäňiz matrah etdiňiz, zähmet çekipdiriňiz. Hudaý Tagala çeken zähmetleriňize ejr-u pardaş bersin. Şol ummaty müslimine hyzmat etjek bolup, agzybirlik etjek bolup telaş edipsiňiz, muwappak boluň inşallah. Emma indi iki jenah boldy, netije, In ihtelaftum fi şeýin ferudduhu ilallahi we iler-rasul we ila ulil emri minkum. Bir şeýde ihtilaf bolsaňyz, ony Hudaýa salyň, pygambere salyň, ulul emre salyň. Bar muňa meňzeş siz hemmäňiz alhamdulillah bilýäňiz näçe aýatlarda bar, näçe hadyslarda bar hemmäňize meşhur we müberhan. Aziz doganlar, ulamalar olaryň meseleleri kän tymsallary. Meselem, pygamberiň waryslary siz ukalalar hükümalar edipdir, melh ulamalar bir duz Meselem, duz islah bolsa, salym bolsa, sap bolsa, her bir pasydy, porsyny aýyrýar, islaha getirýär. Emma duzuň özi harap bolsa, hiç imkany ýok, janyňa islah bolsun. Geliň, ulamalar, islah bolalyň. Taassup, jedel, fakat şu wagtky bahsymyzda, ýagny rü'ýeti helalda ilersinden jedel orta amaly bolupdyr. Şo sebäpli şo jedeliň eşegine münjek bolmalyň. Düşeliň, ynsafa geleliň. Jedeli ortadan goýsak, hop, ikisine-de mesal bar, ikisine hem jowaz bar, irady ýok ki. Her kaýsynyň meselem istinady bar, kal-kyly bar, her zadysy bar. Bir mesai bar, ihtilafy ortadan jedeleden düşsek, mejalu mesa bar hemmämize el-ele bersek. Geliň siz indi hemmäňiz alhamdulillah ýaňky bir pikiriň eýesi, terjihiň eýesi, Kurandan tefsiriň, tawiliň eýesi, belagatdan, her ylymdan alhamdulillah hemmäňiziň ýagdaýyňyz, gudratyňyz bar. Gel indi şularda biz hemmämiz ýani ýaňky ruddu ila Allah. Hudaýa gaýtaralyň şu meseläni. Mesele ýani Hudaýymyz diýe meselan ýeseluneke anil ahille. Senden soraýarlar aýlardan, Kul hiýe mewakitu linnas. Bu aýyň, günüň meselesi, peýdasy ýeke bir ruza tutmak, açmak däl. Bu aýyň, günüň jerýany ol öz eflaklerinde, ýagny şems, kamar bihusban, Kuran aýdýar. Hesap, ýagny Hudaý Tagalanyň hesap üçin biz üçin halk eden zady aý-gün. Aý-gün öz burçlarynda, eflagyň daşynda mydam döwür urup dur. Mydam bar. Emma Hudaý Tagala biziň üçin Resullara destur beripdir, aýdan soralsa, Mawakytu linnas. Adamlar üçin wagt diýip jogap beripdir. Ýeke ruzamyzy däl, hajymyzy hem, metajirlerimizi hem, mekasyplarymyzy hem, hemmesini hem wakyt daýy. Aý diýen zadyň özi özüniň burjunda täjirýän Aý bilen Gün. Onuň üçin hem biziň Hudaýymyz gudraty bilen ýeri şonuň üstünde çobanyň çöregi meselem oda gyzdyryşýana biziň ýagny küreý zemini şoň üçin mütewejjih edip mugabyl edip goýupdyr. Aýdan, günden, ýyldyzlardan hemmesinden täsir bar, küreý zemini hem taassur bar. Her gaýsyndan pygyl bar, küreý zemin üçin infial bar. Hop, geliň ala mesele Amerikanyň hyjaletine galmady. Amerika diýipdir, Arapla hadid diýip okumança men hadidiň tewessüti bilen küreý zemine çykdym diýipdir. Bak, bu hyjalete galmalyň biri-birimiň garazyndan ýapylyp. Ihtilaf goýalyň kenara. Päs biziň Aý-Güni halk edişinden küreý zeminde aýlanyp dur, şonuň tewessüti bilen mekasyplarymyza, mezaralarymyza hem ryzkymyza, hem küreý zemine jazybasy bar, hem howaga jazybasy bar, hemme zada jazybasy bar şondan gelýän. Täsir, taassury bar, bagly infalasy bar. Biz Aý-Gün hereçe gelen wagtynda şol ufuga giren wagtynda jazybe peýda berýär küreý zemine. Ýeke Aý we agdaşmak ýa ruza tutmak-da däl. Ana her kişwer şoňa görä bernama tenzim edipdir, tertip edipdir, tertip edipdir. Pylan ýerde Aý bardyr diýipden häzir onuň Ufuna gelmänçä, täsiratyny tala ýykyp, inşaap edip däniň üçin ýykyp derahşanda etmänçä, oňka näme sen tek etjek bu kişwer nämesini hemme zadyny ýygnap goýduňmy? Ha? Hemme zadyny ýüşüre goýduňmy? Bolarmy şo imkany barmy? Aslan imkany ýok. Hudaý Tagala bize Kuranymyzda aýdypdyr. Ýagny, Kul hiýe mawakytu linnas, ýeke aýa däl, hemme zady bize mawakyt. Metajirlerimiz hemmesi ýaňky aýtdym, şoňa görä dogurlalyň gardaşlar. Hüjre etmäliň, ýene bir zat aýtjak özüm bar. Abdulkadyr ahunyň ýanynda men şägirt bolup gezdim. Ömrüm şonuň ýanynda geçirdim. Bu gürrüň şo wagtam bardy. Şoňa goýan bardy. Derýadan başlap tä Dereýez Maşadyň hududyna ýetinçä, şol Arabystan bilen amal eden iki nefer amal edýärdi. Adynam tutmaýyn, iki nefer. Şahidem men getirýän Talaýyny, Ýadan ahuny şahit getirýän men. Hajymyrat ahun Abydyny şahit getirýän men. Arabystanda görlüpdir diýip şonuň bilen hökm ederlikde bar-ha Abdykadyram şolar bilenem gitdi üstüne. Nädip şu ötüşimlenip müjadele boldy, mükaleme boldy. Red etdiler bu külli, her kim öz ýaňky ýanyp öz matalyny, öz ruhuny amal etmeli. Ol Hudaýtagala Kuranda aýdypdyr, La ýükellifullahu nefsen illa wus'aha. Hudaýtagala hiç nefse özüniň kudratyndan gaýryny teklip etmeýär. Gel bize teklip etsin Arabystandaky werneni, sen şonuň bilen amal etsin diýip bize teklip etse teklip maňa aýtan dälmi? Ha? Eger şol wagt Hajar Resulallama aýaty nuzul eden wagtynda Arabystandakyny görülmeli, şonuň bilen tut, şonuň bilen aglaş diýse, o wagtlar istihbar, habar, taryh hemmesi munkaten, inkytagan tamma däl. Şondan habar alajak bolsaň nähili sen başarjak sebäplerini Arabystan gelip ýygnalmasyn küreý zemine. Buna pikir edeliň, oýlanyşalyň. Geliň, jedeli goýalyň kenara. Men indi şundan aňyram gitmäýin. Hudaý Tagala hemmämize towfyk bersin. Wessalam aleýkum. Teşekkür Salyh. Wali. Nazariýaň tafsir nazariýaň. Nazariýaň men şo wagt Abdulkadyr ahunyň ýanynda hatda şo ýanky Arabystan bilen aglaşdylar iki gün ilerdi. Şoňa şonuň üstüne gitdik. Nähili daglar çenli? Aý gördüm diýdi. Aý gören adam getir diýip taýýar etdik. O-da aglap otyr. Ýok, men unudym, aldandym. Şonuň gürrüňi bilen şahadat bolup, aglaşyp, aý okup, neme edip, aýram okudyk. Ertesi gije hem görülmedi diýen araza tutduk. Annamurt Kary bardy. Diýenden Arazmady ahulla, Kerim karyla, Abdyrahman müderrisile, meselem, hem hatda Ýarjan şahsan özi hem şonuň bilen muhalypdy, şonuň üstüne. Hatda meselem şu mesele Garabulakda ýene bir şahadatymy ketman etmäýin. Garabulakda meselem şu ýaşan üýşürip şu ýere gürrüň boldy. Abdurrahman aga zähmet çekdi. Şu ýanky meseleler hemmäni metrah etdi. Ahyrda-da halwatda diýdim sen Abdurrahman ahuna, seniň nazarýaň şahsy özüň näme diýdim. Näme diýen men halwaty men oglanlara gidip sorap men gülüp eger dälse men şaýytlyk bereýin ýa dälem dälse men şaýytlyk bereýin rubaru gepleşeýin. Meniň nazarym ihtilafy metalyp muhtalar. Her iklim özüne görä. Gürrüň meniňem nazarym şu. Biz ahun tat eder.